Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 1-nji maýda Balkan welaýatyna hökümetiň göçme mejlisini geçirip, Sewitde ilatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak boýunça edilýän işleriň netijelerini seretdi diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gurulugy habar berýär. Emma neşriň bu mejlisten taýýarlanan habaryny Balkan welaýatynyň çarwa owlaryna ýaşaýan adamlaryň kynçylyklary, öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň täze siýasat döwrüne dören uly işsizlik we beýleki sosial problemalar asla agdalmaýar. Azatlygyň Balkan welaýatyndaky dinleýijiler soňky 6-7 ýylda gowy edilen işler hökmünde owalaryň köpüsinde tebii gaz turwalarynyň çekilendigini, elektrik togundan kösenýän owalara tok çekilendigini aýdýarlar. Emma bir Sewitdäki durmuş ýaşaýyş şertleriniň gowdugyny, ähli meseleniň çözülendigini asla aňlatmaýar. Alaytada ýagdaý meden zona diýilýänden 250-400 km uzaklykda ýerleşýän owalardagyr. Bu ýerlerde ýaşaýan adamlaryň gün-güdärany ýyl-ýyldan kynlaşýar diýip Azatlygyň Balkandaky çeşmesi gurrun berdi. Mysal üçin Türkmenbaşy etrawyna degişli Aglamış, Gumsepişen, Goýmat, Göýekdere, Haraýman owalaryny, Bereket etrawyna degişli Jamal, Burgun owalaryny, Serdar etrawyna degişli Ýylgynly, Melegoç, Dagwaly, Bada, Akgaýla, Balaýşam owalaryny haýyl etmän çözülmegine garaşýan uly sosial problemalar bar diýip ýerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Sapar Murat Niýazowyň täze wasiýatynyň bu owalarda mallarçylyk, düýedarçylyk fermalarynyň merkezleri ýerleşýärdi. Meselem Krasnovodsk şäherinden 300 km golay daşlykda ýerleşýän Türkmenbaşy etrawyna degişli Gazalgaýa posýologyna 3 sowhozyň merkezi ýerleşýärdi. Ol sowhozlaryň ikisi mallarçylyk, bir düýedarçylyk sowhozlardy. Emma olar hökümetiň täze wasiýaty esasynda dargady. Olarda işlän adamlaryň köpüsi iş ýerlerini ýitirdi. Netijede işsiz galan adamlar gazanç gözlegini meden zona golay ýerlere göçdüler. Olar etnik gadaklaryň köplük bolup ýaşan Goşowa, Sülmen, Söýli, Hasan ýaly owalaryna ýerleşdiler. Emma olarda hem gadaklardan osan jaýlar diýmesen iş şertleri ýok diýerlikdi. Emma hökümet boşap galan owalary dikeltmek, iş ýerlerini döretmek, owalaryň öz işlerini açmak barada alet etmän, owanyň gelşigini bolýar bahanasy bilen boşan jaýlary ýumurdy. Bir topar mektep ýapyldy. Çağılar daşdaky owalara gatnap okumagy mezur boldy diýip Balkanly ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna habar ýetirdiler. Aýdaly Krasnovodsk, häzirki Türkmenbaşy şäherinden 100 km uzaklykda ýerleşýän Goşowada 600 okuwçy niýetlenen mektep jaý bardy. Emma 2 ýyl odal baramda ol ýerde 10 okuwçy okaýan eken diýip Aşgabatly Zaman Murat Bugaýew Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Mundan başga Balkan welaýatynyň gyrak çetde ýerleşýän owalaryna adamlaryň mobil telefon ara gatnaşygyny ulanmak mümkinçilikleri hem ýok diýip Azatlygyň habarçylar bilen gürleşen owalar aýdýar. Biz hatda mobil telefonyny gepleşmek, gyssagyl habar ýetirmek üçin hem motosikletli 60-70 km ýol geçip goňşowa gelmeli diýip adyny aýdylmalygyny soran owal aýtdy. Bu ýagdaýlaryň üstüne Balkanly dinleýijilerimiziň tasdiklamagyna görä, soňky döwürde owa adamlaryna ýene bir emel kynçylyk döredilýär. Ýollar ýykyk, köpürler ýumurlan. Emma owa adamlary şahsy hojalygyny öndüren önümini, süýt, süzme, sygyrgatygy, goýun geç süýdünden edilen ýogurt ýaly önümlerini Türkmenbaşy etrafyndaky owalardan 25-30 km ýol geçip Türkmenbaşy şäherindäki işegurlara getirip satjak bolsalar, seniň maşynyň araya köni şähere girmek bolanok diýip ýol gözegçilik polisiýasy olary ýygyna gaýtarýar. Şeýlelikde Sapar Murat Niýazowyň täze wasiýatynyň başlanan işsizlik we güderan aýlamak kynçylyklary täze bahanalar bilen berkitilýär, emma çözülmeýär diýip hukuksyzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran Balkanly çeşme Azatlyk radiosyna aýtdy.